Fele-ýugaýýirunne halkallah. Şeýtan aýdypdyr, Hudaýyň huzurynda kasam içip aýdypdyr. Eý Rabbym diýipdir. And içýän seň menen diýipdir. Adamlara baryp waswasa ederin. Bigadar waswasa ederin, bigadar waswasa ederin. Sen munda suduň bar. Sen bizre araýyş etmeseň pul ýerden çykarmaly. Aç ölmelimi sen diýerin diýipdir. Sen gelşige girmeseň, halka görä bolmasaň bolmar ahym diýerin. Bigadar girerin diýipdir. Fela ýugaýýirunne halkallah. Hudaýa seň ýaradyşyňdan zady üýtgetdirerin şol adamlar diýipdir. Sen bir gaş berdiň, şonda-da gelşiksiz kökederin gözlerine diýipdir. Ýa gerşlerine, ýa bazuwlaryna, çigirlerine hakuw ýetdirerin diýipdir. Özlerine gelşik berdirtjek bolup diýipdir. Fele ýugaýýirunne şol adamlar üýtgederler halkallah Hudaýyň goýan halkyny. Ýaiduhum we ýumennihim aýadyň yzy şeýtan olara wade berýär, şolary haý.